Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya türkmenlerinin bu sany türkmen jemgyýetine meşhurluk gazanyp barýany gaýdylýan dini meýilleriň türkmen syýasy giňişligine şöhrelenmelerine nazar aýlamaga synanşýar. Gepleşigimiň maksat Ataýew taýýarladym. Onu siziň dikkatinizi ýetirmekde kärdeşim Sehra Gulamnaby maňa kömek edýär. 30 iyunda Diplomat neşri Türkmen jemgyýetinde ýoň bolup barýandygy aýdylýan islam meýilleri barada analitik makala çap etdi. Türkmenistanda islamyň galkynyşy söz başy bilen çap edilen makala islam dininiň türkmen halkynyň medeniýetindäki ornuny, türkmen jemgyýetinde meşhurluk gazanyp barýan din bilen bagly täze meýillere we bu meýilleriň fonunda döwlet ýolbaşçylarynyň islam dini babatdaky täze çemeleşmelerine syn edýär. Türkmen jemgyýetine islam dinine ymtylyş öňküsinden has köp meşhurluk gazanýarmy ýa-da ozalan bar bolan ymtylyş has köp göze ilýärmi? Türkmen siýasaty din ýoluny tapdan düşen halkyň göwnüni tapmagyň guraly hökmüne ulanmaga synanşýarmy? Bir tarapdan din azatlygy babatda aýratyn alada bildirilýän Türkmenistanyň döwlet siýasaty din azatlygynyň öňüni açmazdan öz ilatyna dindar görünmäge çalışýarmy? Dilden aýdylýan delilnamalara görä türkmen jemgyýetinde soňky 10 ýyl bäri islamyň meşhurlugy artýar. Türkmenistanda açaçan ýokarlanýan dindarlygyň sebäbi näme diýip Diplomat neşrinde Türkmenistanda islamyň galkynyşy söz başy bilen çap edilen makalanyň awtory sora berýär. Ýogsa da makala Merdan Amanow tahallusly Türkmenistanly bir ilmi barlygçynyň awtorlygyna ýazylypdyr. Makalanyň elitalar islama gucak açýar bölüminde awtor Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň işe girişmeginiň ideýany ýurtda döwlet baştutany derejesinde islam bilen ilteşikli kabul edilen kararlara salgylanýar. Makalada türkmen prezidentiniň ilkinji nowatda bitiren işleri agzalyp geçilýär. Kiçi Berdimuhammedow wezipä girişmeginiň ideýany ýurtda dowam edýän pandemiýa çäklendirmelerine garamazdan mesjidleri gaýtadan açdy. Orada aýynyň gadyr giýjesi münasibetli ýüzlerçe bendiniň günäsini geçdi. Ýurdun welaýetlerinde 5 täze mesjidiň guruluşyna ruhsat berdi. Şeýle-de Serdar Berdimuhammedow daşary ýurt döwletlerine amala aşyran ilkinji saparlaryna Mukaddes Mekke şäherini ziyaret etmek bilen girişdi. Türkmenistanyň mesjidler martyň ahyrlaryna apreliň başlaryna açyldy. Ýöne onsuzam şol döwürler pandemiýa çäklendirmeleri ýurt boýunça gowşadyryp başlanypdy. Täze prezident gadyr giýjesi münasibetli 514 bendiniň günäsini geçdi. Ýöne Türkmenistanyň ilkinji prezident Saparmurat Niýazowyň döwründen bäri her gadyr giýjede tutsawlaryň günäsi geçilýär. Serdar Berdimuhammedow ilkinji daşary ýurt saparlaryna Mukaddes Mekke we Medine şäherlerine ziyaret etmek bilen girişdi. Ýöne türkmen prezidentleri köplenç Mukaddes Mekke şäherini ziyaretden soň daşary ýurt saparlaryna girişýär. Bu da ikinci prezident Gurbanuly Berdimuhammedow döwründe, ilkinji prezident Saparmurat Niýazow döwründe saklanyp galdy. Gurbanuly Berdimuhammedow we Saparmurat Niýazow ilkinji resmi däl daşary ýurt saparlarynyň çägine Mekke şäherini ziyaret edipdi. Serdar Berdimuhammedow wezipä girişenden soň Balkan, Ahal, Mary, Lewap we Daşawud welaýetlerinde täze mesjidleriň gurulmagyna ruhsat berdi. Ýöne Gurbanuly Berdimuhammedow döwründe hem ýurdun her bir welaýetinde baş mesjidler gurulupdy. Serdar Berdimuhammedowyň islam dini bilen ilteşikli kabul eden kararlary belki tötänen onuň wezipä girişen döwürlerine gawat geldi. Ýöne diplomat awtorynyň türkmen jemgyýetine ýoň bolup barýanyny aýdýan islam meýilleri köp bir wara Türkmenistanda dowam edýän durmuş medeni prosesiň bir bölegi bolup durýar. Islam dini soňky 10 ýylyň dowamında adaty raýatlaryň arasynda we türkmen elita gatlagynyň arasynda barha köp meşhurluk gazandy. Täze dowlan çağalara arap we islam atlaryny dakmak türkmen enatalarynyň arasynda giň ýaýrady. Üstesine diňe bir ýönekey türkmenler däl, eýsem elita gatlyk, estrada ýyldyzlary, sungat işärleri we tanymal blogerler ýygyderli ýagdaýda Gurhandan sitatları paýlaşyp islamy götergilep başlady. Ramazan aýynda agyz beklemek hem meşhur boldy. Islamyň ilat arasynda çalt we merkezleşdirilmedik ýokarlanşy Sowetler döwründen näri geçen döwrüň dowamında hiç açan görülmändi diýip awtor aýdýar. Bellesek Türkmenistanyň näçe mil bäri Başanyň döwlet departamentiniň din azatlygy babatda aýratyn alada bildirýän ýurtlarynyň sanyny galýar.
Ýöne Abaşanyň aýdylmaýan milli bähwitlerine salgylanyp öz raýatlarynyň din azatlyklaryny kemsitýän türkmen hökümetine garşy sanksiýa girdilmeýär. Halkara hukuk goraýjy toparlaryň hasabatlaryna görä onlarça Türkmenistanly dini ynanjy bilen baglykda uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edildi. Tutsaglyktagı raýatlaryň howsarlarynyň, dindarlaryň we aktivistleriň gözi bilen seretseň türkmen türmeleriniň diwarlaryna dini aýyplamалар bilen ilteşikli tutsag edilen adamlaryň ahir nalasyňýar. Onlarça Türkmenistanly dini ynançlary zerarly türkmen türmelerine aktivistleriň dil bilen aýdylanyna zulüm görýär. Hökümetiň gözi bilen seretseň ýurtda din azatlygy çäklendirilmeýär. Insan hukuklaryny goraýjylaryň gözi bilen seretseň Türkmenistanly diňe bir din azatlygy däl eýsem raýatlaryň ähli esas azatlyklary gysylýar. Bu aralykda Türkmen telewizionyasy ýygy-ýygydan türkmen mesjitlerine berilýän sadakalardan reportaj taýýarlaýar. Müftüler türkmen döwlet ýolbaşçylarynyň öňüne el açyp olary görünür görünmez belalara garşy amanlyk dileýär. Türkmen häkimetleri dini birleşikleriň esaslandyrylmagyny çäklendirýär. Ýöne muňa garamazdan nädip Türkmen hökümeti, Türkmen döwletiniň ýolbaşçylary islamy gujak açýan adamlar hökmünde suratlandyrylýar. The Diplomat neşriniň awtory ýurtdaky din çäklendirmelerini, Türkmenistanyň din azatlygy babatyny aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanawyny doguny ýatlap geçýär. Muňa garamazdan makalada aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň elite gatlygy 30 milat arasyna ýoň bolup barýan din meýillerinden öz bähwitlerini peýdalanmak isleýär. Makalanyň awtory Türkmenistanyň türk täsiriniň ýurtda emele gelýän islamy meýillere goşandygyny aýdýar. Ma'lum bolşýaly ýüzlerçe müň Türkmenistanly migrant Türkiýede zähmet çekýär. Awtoryň ynanjyna görä Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanlylar islamyň türk versiýasy bilen ýakynan tanyş bolmak mümkinçiligine eýe bolýar. Galy berse-de awtory görä Türkmenistanyň garaşlygynyň ilkinji ýyllaryna açylan ýöne Uly Berdimuhammedow döwründe ýapylan türk mekdepleri hem türkmen ýaşlarynyň arasyna islam ynanjynyň öwrenilmegine goşant goşupdyr. Galy berse-de Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň käbir sewitlerinde owa resmileri tarapyndan Baba Daýhanyň ýoluna sadaka toplamak, häkimetleriň aýal gyýlaryň daş sypatyny çäklendirmek tagallalarynyň çäginde synçlaryň köpüsiniň ynanjyna görä dini esaslardan göz başalýan milli ýörelgeleri wagt etmek ýaly çäreleri güýçlendirendiklerini habar berdiler. Aýal gyýlara garşy dilden girdilen daş sypat çäklendirmeleriniň güýçlendirilmegi hem prezident Serdar Berdimuhammedowyň işe girişmeginiň ýa-da gabat geldi. Ýöne din meýilleriniň döwlet derejesine göterilmegi ýa-da gün tertibine getirilmegi diňe bu misallar bilen çäklenmeýär. Ýa-da prezident Serdar Berdimuhammedowyň wezife girişmegi mukaddes Ramazan aýynyň öň ýanyna gabat geldi. Orada bayramynyň öň ýanyna bolsa Serdar Berdimuhammedow türkmen halkyny kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazan Ömrümiň manysy atly kitaby bilen tanışdyrdy. 2-nji maýda bayram namazyny berja etmek üçin ýurduň mesjitlerine baran jemaat täsin täzelik bilen ýüzbeýiz boldy. Mesjitleriň imamlary bayram namazynyň öň ýany jemaata Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazan kitabyny wagt etdi. Imamlaryň sözlerine görä Berdimuhammedowyň kitabyna türkmençilik wagt edilýär. 2-nji maýda Aşgabatyň Hezreti Omar mesjidinde Türkmenistanyň baş müftüsi mesjide ýygnanan jemaata ýüzlenip Berdimuhammedowyň kitabynda diniň hemde türkmençiligiň ýörelgeleriniň türkmen halkyna hususan da ýaşlara düşündirilýändigini aýtdy. Mesjid mehrabynda islam dinini hemde türkmençiligi deň derejede agzamak bilen din wekilleri synçylara görä Türkmenistanda milli däp desurlary esaslanýan milli ýörelgeleri islam ýörelgeleri bilen deň derejede ähmiýet berilýändigini görkezdi. Gysga çaýdylanyna köpleri görä türkmen resmileri milli we dini ýörelgeleriň garandysyndan bir netije almagy finansiýar. Türkmen elitesiniň islamy gujak açýan ýaly bolup görünmegi bilen bagly alamatlar Serdar Berdimuhammedowyň wezife gelmeginiň öň ýany hem ýüze çykypdy. Ýa-da fevralda geçirilen halk maslahatynyň adatdan daşyr mejlisiniň dowamyna Türkmenistanyň baş mesjitlerine sadaka verildi. Döwlet mediýasy mesjitlerdäki sadaka çäreleri barada giňden habar berdi. Halk maslahatynyň nowatdan daşary eň soňky mejlisiniň türkmen siýasatyna aýratyn ähmiýeti boldy. Sebäbi hutşol maslahatyň dowamyna öňki prezident Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň wezifeden çekilmek niýetini äşgär etdi. Ýöne ex-prezident bu niýetini jemgyýetçiligi aýan etmezden odaly ýurduň mesjitlerine sadaka verildi. Gurbanuly Berdimuhammedow prezident wezifetinden çekilmek niýetini
niýetini özüniň 2 ýyl ozal peýgamber ýaşyny doldurmagy we mundan beýlek döwleti dolandyrmakda ýaşlara ýol bermegi makul hasaplamagy bilen esaslandyrmaga çalışdy. Bu çykyşda hem türkmen ýolbaşçysy dini we medeni elemente salgylandy. Özüniň peýgamber ýaşyny doldurandygyny ýagtady. Ýatlasak 2019-njy ýylyň iýununda haçanda Gurbanoğlu Berdimuhammedow peýgamber ýaşyny dolduranda döwlet mediasy ony dini gymmatlyklar bilen ilteşdirip wagt etdi. Şonu Berdimuhammedowyň peýgamber ýaşynyň dolmagy münasibetli Marynyň Gurbanoğlu Hacı mescidine Mukaddes Mekke'den getirilen teperrük yerleştirildi. 3 ýyldan ozal Marynyň mescidine Muhammed peýgamberiň keşfi beýan edilýän arapça Hilye-i Şerife sowgat berildi. Şonu Türkmenistanyň hökümet agdalary hatara durup Marynyň mescidinäki bu arapça sowgady maňlaýa syýldy. Döwlet mediasyna görkezlen bu süjetler Türkmenistanyň dolandyrjy gatlygynyň täze islam çemeleşmeleri babatda pikir döretdi. Döwlet telewizionýasy Hilye-i Şerife köp sereden adamyň durmuşynyň rowaşlygy we bagtyarlygy beslenjekdigini aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa Wikipedia maglumatlaryna görä Hilye-i Şerife Osmanly sungat eseriniň bir görnüşi bolup onuň ýüzüne Arap harplaryna Muhammed peýgamberiň daş keşpi wasp edilýär. Türkmenistanyň 3-nji prezidenti Serdar Berdimuhammedow hem iýunyň başlarında Mekke we Medine şäherlerine eden ziýaretinden teperrik getirdi. Döwlet medeniýeti mukaddes topraklardan gelen teperrigiň Marynyň Gurbanoğlu Hacı mescidine goýlandygyny we soňu bilen bu teperrigiň ýurduň dürli sewitlerindäki mescitlerine gedekli gedegine eltiljekdigini habar berdi. Şeýle çäreleriň döwlet medeniýetinde wagt edilmegi synçylara görä türkmen elita gatlagynyň Berdimuhammedowlar maşgalasynyň täze dini çemeleşmelerine ünsü çekdi. Maglumat üçin aýdylsa türkmen diliniň düşündürüşli sözlügine görä teperrik sözü köplenç dini adamlaryň zadyndan ýetýän pay, bölek, dadymlyk diýen manylar aňlanýar. Diplomat neşriniň Türkmenistany ilmi barlagçysyna görä soňky wagtlarda Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň käbir ýegenleri Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesini eýeläli bäri üyelerinin Instagram sahipalarına dini mazmunlu kontent paylaşmağı ýygjamlaşdyrypdyrlar. Türkmen halk asyrlaryň dowamyna islam inancına ýerip gelýär. Ýöne Sowet Soýuzy döwrüne ýylatyň dini mümkinçilikleri häkimetler tarapyndan çäklendirilipdi. 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy dargandan soňra ýylatyň dini pardlary we sünnetleri berja etmek hukugyna eýe bolmagy ýurdun garaşsyzlygynyň iň naýbaşy meweleriniň hataryna propaganda edildi. Garaşsızlykdan soňra ýurtda mescitleriň sany köpeldi. Synçylar Sowet döwrüne ýurdun çägine ýekejede mescidiň bolmanyny aýdýarlar. 1989-njy ýylda çap edilen bir statistika görä tutuş Sowet Soýuzynyň çägine 300 mescit bar ekeni. Ýöne Sowet Soýuzynyň dargamagyndan soňra Soýuza girýän köp sany musulman döwletlerde şol sany Türkmenistanda mescitleriň sany artdy. Käbir maglumatlara görä meselem diňe Özbegistanyň özüne Sowet Soýuzynyň dargamagyndan bary ýogy 2 ýyl soň 1993-nji ýylda mescitleriň umumy sany 6000-a çykdy. Türkmenistanyň mescitleriň anyk sany barada takyk maglumat ýok. Ýöne ýurdun ähli iri şäherlerine we welayet merkezlerine mescit bar. Käbir sewitlerde hatda etraplarda we obalarda hem özbaşdak mescitler bar. Serdar Berdimuhammedow maýyň başlarında sewit ýaşaýjylaryndan gelen islegleri nazarda tutup ýurdun her welaýetinde täze mescitleriň bina ediljekdigini ýylan etdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu mescitleriň guruluşy üçin raýatlardan, şol sanda büdjet işärlerinden we telekeçilerden mejburi haýyr sahabat toplanýandygyny habar berdiler. Türkmenistanyň baş müftüsiniň müdiriýeti bu mescitleriň guruluşyna goşunt goşmagy isleg bildirýän ähli taraplar üçin ýürüýte bank hasabynyň açylýandygyny ýylan etdi. Galy bersede Türkmenistanyň hökümeti her ýylyň Gurban bayramynyň öňýany döwletiň hasabyna 200 golay adamy haç parzyny berja etmek üçin Saud Arabistany padşahlygyna iýberýär. Hacı ziyaretini berja edýän raýatlaryň howa petekleri döwlet tarapyndan meýilleşdirilýär. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistan konstitusiýaga görä dünýäwi demokratik we hukuk döwleti. Türkmenistanyň döwlet mediasy synçylaryň Türkmenistanyň syýasy we jemgyýetçilik durmuşynda islam dininiň gadanýan täze meşhurlygy barada aýdýanlary dogrusunda gurrun gozamaýar. Türkmenistanyň günorta araçagy berk islamçy rejimleriň gözegçiligi astyna dolandyrylýan Eýran Islam Respublikasy bilen hemde Islam Respublikasy hökmüne tanalýan Awganistan bilen serhetleşýär. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag bolun.